Türkmen halk erteksi körpe ogul. Bir var eken, bir ýok eken. Öňmür zamanna bir ýurtda Amanulla diýilýän tüccar baý adam bar eken. Bu baý örän akylly hem sahylykda hemme mälim eken. Amanullanyň 3 sany ogly bolup, ogullarynyň üçü hem ýetişip başlanmış. Amanulla baý ogullarynyň akyllaryny, iş başarnygyny, adamlar bilen aragatnaşyk etmegi, başarışlaryny barlamak üçin olary sinamaga başlaýar. Olara ýöne köýje ýumuşlardan başlap, her türlü işleri buýurup, sinap görüp, haýsy birini näde illi işte peýdalanmak boljakdygyny takyklamagy ýüregine dugýar. Günlerde bir gün ogullarynyň iň ulusy Kerimi ýanyna çagyryp, elini eslice teňňe berýärdi. Şulary mätäç garyplara paýlaşdyryp gelýär. Kerim iki jüýsünem teňňeden dolaryp, ertirden agşama çenli şäherde we owalarda kaňkap, teňňeleri hiç kime bermäge eli barman, agşam gaýtaryp getirip kakatyna berýärdi. Teňňelerini paýlamaga gyskandym. Her kimiň eli we egnine kellesi we gazany bersin özleri diýdim diýe. Kakasy Amanulla, "Aýby ýok oglum. Haýyrly mal eýesini tapar diýipdirler." diýýärdi, soň sesini çykarmaýa. Aradan bir gün geçenden soň Amanulla ogly Azymy öz ýanyna çagyryp, oňa da "Meh, şu teňňeleri garyp bukaralara paýlaşdyryp gelýip eline berýär. Edil Kerime berşýäli, eslice teňňäni tutturýar ogluny. Azymam ýanky teňňeleri alyp, ertirden agşama çenli şäherden şähere, owadan owa aýlanyp, ahyr ýaryk iýje dolanyp gelýär. Teňňeleri kakasyna gaýtaryp berýärdi. Gezmedik yerim galmady. Hiç bir ýerde teňňe soran adama gabat gelmedim. Oň üçinem kimiň baý, kimiň bukaradygyny bilmedim. Şo derarlam puly kime bermelligini, kime bermelläligini anyklap bilmedim" diýe. Kakasy Amanulla, "Tüýs bolaýjak zatda. Bu teňňelerde garyplaryň nesibesi ýokdur da. Ýadansyň, bar gitde diýinjiň allyýa." Aradan ýene birnäçe gün geçirýärde, Amanulla baý öz ýanyna 3-nji ogly, körpesi Keremi çagyrýar. "Bar körpem, şu teňňeleri äkitde garyp bukaralara paýlaşdyryp gelýärdi. Öňkü ogullarynyň äkidip getiren teňňeleriniň hemmesini oňa berip goýberýär. Kerem kakasynyň beren pullaryny ýzyna gaýtaryp getirmeýär. Şäherleri we owalary ýaltanman gezýär. Haýsy ýerde aç, ýalaňaç, garyp bukara görse, azdan köpden teňňeleri paýlaýar. Şunluk bilen äkiden pullarynyň teňňeleriniň 6-7 teňňesinden özgösini berişdirip, onuň ätiýad üçin özüne goýup, öýlerine tarap gaýdýar. Onuň ýoly Mazarstanlygyň üstünden düşýär. Bir görse, iki sany degenek jahyl täzeje mazary gazyp içindäki jesedi daşyna çykaryp gara başlaryna gaýdýar. Keremiň beýle ýagdaý görüp depe saçy üýşüp gidýär. Gaharyny saklap bilmän sandyr edip, olaň edil alkymlaryna dykylyp barýar. Barýada demi-demine ýetmän. "Bu edip duranyňyz näme? Bu nä iýlen çykanlyk? Onna näme kassyňyz ba?" diýip gyýgyrýar. Onna olar, "Bu meýit seňne iki dogup bir galanyňmy? Han ogul, geçiber-de ýoluň bile. Ýa kadymy sen? Kady bolsaň diňle" diýip olaryň dillirägi Keremiň al petinden alyp şeýle diýer.
Bu imansız biziň algymyzy üzmän gitdi. Biz emin ha özü ýaly haklaşar bolyn, arymyz ýerine düşer duruberer. Garaw gaýtmajak bir wiçäri öllün şu boýuňyz, şu göwräňiz bilen ar almak namartlyk bolmazmy agalar? Onsoňam ol garyby daşna çykaranyňyz bilen aryňyz ýerine düşýärmi? Ay ony seljermek saňa galmandyr han ogul. Bize akyl satmadajyk öz ugurjagadyňa gidiber. Şu garyba näme jeza berýäniňizi görmän. Şu duran yerimden bir ädimem butnajak däl. Näme güýjüňiz bolsa ynhamen görkezi beriň diýip Kerem bir ädimem izat etmeýär. Jezamy? O jezany han ogul sen gözüňe görkezip berers. Görden çykardyk dämi? Bu öwülýäniň sygdyrmadyk adam bolar. Bu ýagdaýda ony il pisler. Ine gerek bolsa şuňa jeza diýýärler. Ýene soragyň barmy han ogul? Täli bozuk adamlar pillerini eginlerine atandan Kerem olaň öňüni gabalap bu jesedi öňküsi ýal edip ynjytman jaýlasaňyz algyňyzy men üzeýin. Näçe digini aýtsaňyz bolýar diýe. Sen ýaly entep ýörün sümüklüde 7 teňe näme işletinip şol göhürt adam säginip gözlerini ýyllaradyp Kereme seredýär. Kerem bu näketlere özüne galanja 7 teňeden uzadýar. Iki näket biri-birinen öňürti jesede ýapyşyp, ony Keremiň islegine görä ýerleýärler. Şonluk bilen Kerem kakatynyň beren pullarynyň hemmesini ýerleşdirip, agşam ara öýlerine gaýdyp gelýär. Ol kakatynyň ýanyna barýarda, beren pullarynyň hemmesini nädip ýerleşdirişini jikme-jik gurrun berýär. Kakasam, bolupdyr oglum. Ataň barka dost galan, atyň barka ýol galan diýipdirler. Dünýe maly dünýäde galar. Gysgançlyk, bahylçylyk etmegin. Agalaryňdan tamam çykmady. Olar hiç wagtam don ýapasy, ilagasy bolup, mätäjiň göwnüni alanam, özlerini aldyran adam bolmazlar. Sen meň tamamy ödediň. Inni hiç gaçan sen edeniňe dällimen. Senden dünýe malymy gysganman. Seniň öz eliň, öz ýakaň bolar ýal edip goýberer oglum. Şu niýetiň, şu päliň bolsa, hiç wagt hor, zar, ýa bir zada mätäç bolmarsyň. Bar oglum, niýetiň ýollaşyň bolsun. Ýüzüň ýamanlyk görmesin diýip, göwnüniň hoş bolanlygyny aýdýar. Kakasynyň hoşal bolanyna begenip, Kerem ejesiniň ýanyna baryp çaý içip, nahar ýyp, arkaýynja ýatyp, hemişekinden hem oňat diýenjini alýar. Onsoň öz işi bilen boluberýär. Aradan bir näçe ay geçenden soň şäheriň söwdegärleri uly kerwen gurap başga bir ýurda argyşa gitmekçi bolýarlar. Aýyny şol wagt Keremleriň ýurduny galla gytçylyk edýärdi. Amanulla baýam Keremi ýanyna çagyryp, senem ýol şaýyny tutdy, argyşa gidýän söwdegärler bilen gidip, diýeleňi galladan ýükledi, argyşlap gel. Ýönemeň köneji gyljymy ýanyň bilen alyp gitgin. Şu pendimem tutkun. Hiç wagt suwly ýabyň güzerine goloý ýerde, şeýle hem köne harabanyň goloýuna ýatmagyn. Galannam özüň bilersiň dädiýip, Keremi adyk geyim gejim pul bilen üpçüni diýäde, söwdegärlere goşup argyşa ýollaýar. Şonluk bilen Keremem argyşçylara goşulşyp, öňe ýydy görünmez uzyn kerwen bolup, başga bir ýurda argyşa uraýar. Ýolagçylar şäherden çykyp gidip barýarkalar, kerweniň ýoly häki gonamçylygyň üstünden düşýär. Kerem şol tanışmadara telim gedek göz aýlaýar. Oň goýulyp gaýdylyşy ýaly duranyna göz ýetirenden soň iňjalýar. Edil şu halatda donyň iki ýansyny gaýtaryp, guşagyna gystyran bir daýaw piyada argyçylaryň ýanyna gelip, "Men talaban urjak.
hak dawam ýok diýip özüniň talawanlyga alynmagyny soraýar. Emma argyçylaryň hiç birinden ses çykmaýar. Ol piyada ahyryn Kereme ýüzlenip, "Aý ýigit, saňa talawan gerekkämi? Menem siziň kerweniňize goşulyp ýurtlary görüp gelesim gelýär" diýänlip, örän sypaýçylyk, mylaýymlyk bilen haýyş edýär. Şeýle mülakatly, daýaw, nurana adamynyň sypaýçylyk bilen ýalbaryp durşuny Keremiň rehmi gelip, "Ahaw dogan, sen maksadyň biziň bilen gidip ýurt görüp gelmek bolsa, onda maňa ýollaş bolay. Iýje kişiň menden talawan gerek bolmasa hem sen ýaly süýji sözli adam bilen ýollaş bolsam, armanym näme?" diýär. Ol adam, "Ýok, ýok, men mugtgor dällerin. Gerek ýerine kömek ederin. Talawan urjak. Emma hak dawam ýok. Siziň kömegiňiz bilen başga ýurtlary görüp gelmek niýetim ma" diýip ýene gaýtalaýar. Kerem, nätan şadamyň bu sözleri çyny bilen tüýs ýürekden aýdýanlygyna puguta ynanyp, "Ay, bir adamyň göwnüni awlap bilmesem kör bolaýyn" diýip pikir bilen, "Teňisleňi bitireýin welin, birimiz talawan, birimiz hem hojaýyn bolan kişi bolmaly. Ony men oňarman. Ýöne ikimizden bir meňdeş ýürekdeş ýollaş bolally, her bir işi bileje hem deňje ediberelli." Talawan Nurýan, "Men talawançylyk eden ýagdaýymda da ikimiz ýürekdeş ýollaş bolup biler" diýip ylalaşmaýar. Şunluk bilen bular argyçylar bilen gidiberýärler. Bular bir näçe wagt ýol ýörenlerinden soň gün giýjigip başlaýar. Argyçylar özleri we mallar üçin düşlemäge amatly ýer peýläp başlaýarlar. Olaryň öňlerinden ulyap hem otlyk meýdan çykýar. Ýolagçylar öz aralaryna maslahatlaşyp, şol ýerde düşleýärler-de garanky düşýänçä mallaryny otluga goýup bakýarlar. Onýança özlerim nahar edinip, mallaryny ýanlaryna getirip, ýölerini çökerişdirip, beýleki ulaglarynam daňyşdyryp ýatmakçy bolýarlar. Bir görseler, Keremiň ýüküni ýazdyran we ýatmakçy bolýan ýeri edil suwly ýabyň güzer eken. Şol wagt kakasynyň suwly ýabyň güzerine ýakyn ýerde ýatmagyny ýeni ýadyna düşüp, goşlaryny güzerden daşrak bir ýere daşamakçy bolýar. Emma ýollaşy, "Indiden soň daşap ýörmäli. Gowsy arkynja ýatdy, öňet diýinjiňal. Mallara da özüňe de men huşgär bolaryn. Galyberse-de bu ymgyr çölüň içinde gorky bir körýäl hiç zat ýokdur. Eger bolaýan ýagdaýynda da başa gelenini görüberersiň. Sen ýöne şol köne gyljyňy maňa berde, rahatça ýatyber" diýär. Bu sözleri eşiten Kerem, "Göwnüne hiç zat getirmän. Her kim öz hakyna kaýyl bolmaly bolar. Goşumyzy başga ýere daşamasak daşamaly welin, ýatmagy we garagulçylygy ikimiz gezekleşip deňje ederiz. Aýratyn men ýatyp sen garagulçylyk çekmeňe men razy bolup bilmen niýe. Onda ýollaşy. Başga näme diýseň edeýin welin maňa gijesine ýat diýme. Çünki günnüz diýen üstünde ukymy kemsiz alýan. Men gije ýatyp bilmeýän. Saňa düzmezçilik edip ýa aýratyn gowy görünjek bolup edýänleri öýdüp göwnüňe gelmesin" diýip puguta ynandyrýar. Keremiň gyljyny alyp, diýöleriň gapdalyna, suwly ýabyň güzerine daş töweregine hüşgär bolup oturýar. Dymdyrslyk, howa mylaýym. Her kim çyň arkany düşüp, süýji ukuda ýatyr. Gijäniň köpü geçip, aý dogýar. Az wagtdan soň aý asmana galyp, töwerek günnüzlük ýaly ýagtylyp başlaýar. Çarlaklaň sesem eşdilip başlaýar. Talawanyň gözüne ot çöplüň arasyndan suwly ýabyň gözerine bir zat kaklaşan ýaly bolýar. Talawan has huşgärlik bilen seredip, gözüni şol tarapdan aýyrman bir oturşyny üýtgetmän oturýar. Ol nämelim zat Talawanyň gözüne ýene iki gezek äşgär görünýär. Talawan aýyň ýagtysyna puguta synlap, oň ýylanlygyny, onda hem ajdarha çykan ullukan ýylanlygyny anyklaýar. Keremiň we beýlekleň ajdarhadan salamat galmaklarynyň alajyny edip başlaýar.
Ol çalatynlyk bilen argyççylyň özleri bilen götüren agaçlaryndan iki tantyny alyp çuň çukurga diýady. Ajdarhan suwdan çykaýjak ýerine güzeriň her ýan tarapyna birini puta dykýa. Soň Keremiň gyljyny gyýnyndan çykaryp, ýiti ýüzüni suwa tarap edip, her ujuny bir agaja berkleýär. Özü bolsa ýene öňki ýerine baryp, indi nähili bolar diýip, iki gözünem şo ýere dikip oturýar. Aradan az wagt geçenden soň guşlaryň jürrülisi köpelip, aýyň ýagtysyna ýatan mallaryň we adamlaryň hemmesi has aýdyň görünip başlandan helki ajdarha göwresiniň ýaryny suwdan çykaryp başyny gallyrýa-da agyzyny hatyp ýaly açyp güzeri has goloý ýatan Kereme tarap okdurlýar. Ýüzi güzere waka edilip iki uju agaja berkidilen gylyç oň hatyp ýaly açylan agyzyna germew bolup ajdarhany göni iki bölüp taşlaýar. Şo wagtyň özünde Talaban ýatandan hiç birini oýarman, bu işi hiç kime duýdurmajak bolup, ýuwaşlyk bile baryp gylyjy çözüp alýa-da ajdarhan iki bölünmedik guyrugynyň kiçelen ýerine gylyç bilen iki bölýär. Soňra bolsa oň iki bölünen maslygyny ýeke-ýekeden süýräp, ot çöplüň gürräk we ösgünräk ýerine eltip taşlaýar. Süýrelenine ýere ýepbeşen otlarym aýagy bilen kakyşdyryp hiç kim bilmedi ýaly diýär. Güzeriň garatyna diken agaçlarynam derrew sogurup öňkü ýerine eltip goýýar. Agaçlar diken çukuryny hiç kim bilmedi ýaly gömüp tekizleýär. Az wagtdan soň daň atýar. Mallar öýüşip başlaýar. Talaban Keremiň mallaryny düşoşdurup, otlamaga goýberip, özü çaý gaýnatmaga, nahar taýýarlamaga girişýär. Çaý gaýnap, nahar taýýar bolandan soň Keremi oýarýar. Her kim malyny öýre goýberip, çaý çörek iýip içmek bilen ýol şaýyn tutýarlar. Az salymdan kergen ýola düşýär. Olar az ýöräp, köp ýöräp, agşamlyk ýene bir otlyk ýere baryp düşýärler. Ýöne bulan düşlän ýerleri harabaçylyga golaýjyk ýer eken. Ýene kakasynyň köne harabaçylygyň golaýynda ýatmagyny diýen sözi Keremiň ýadyna düşdi-de. Beýleki argyççylar düşlänlerinden soň sesini çykarmaýar. Gylyjy ýene Talabanyna berýär-de özü arkaýyn ýatýar. Talabany bolsa adamlaryň hemmesi arkaýyn ýatandan soň şol bir boluşy ýaly diýeleriniň arasyna bir garanky ýerde oturup hoşgärlik bilen öz garawulçylygyny edýär. Giýjäniň köpü geçip ady galanyna birden harabaçylyk tarapdan bir uly nämelim zat görnýär. Yatanlara tarap ugraýar. Ol ilki bir diňşirgenip durýar. Soň uklap ýatan adamlaryň burnuna bir zat ýygydyp çykýar-da, ýene ýygyny öwürlük gitýär. Talaban adamlaryň burnlaryna bihuş derman ýygydandyr. Hädimänem ýollaşlaryny getirip bulary talajakdyr diýen pikir bilen assa-assa ol garanyň giden uruna tarap ýöreýär. Barıp görse, köne harabaçylyga girilýän ullukan derwede bar. Talaban gyljyny sirýada özüni puhta ykjamlap, derwedeň agzyna garanky böwrüne gysylyp duruberýär. Hädimen harabaň içinden uzyn tirkelendiýe ýaly bolşup, leheň-leheň gara zatlar çykyp, biri-biriniň ýüzünden derwede golaýlaşýarlar. Ýeke-ýekeden derwededen çykyp başlaýarlar. Talaban bolsa bar güýjüni jemläp, gylyçly derwededen çykanyň başyny kesip başlaýar. Ol kelleleri kesip taşlaýar. Ýene biraz garaşyp durýar. Soň hiç zat görünmeýär. Ol ýygyna adamlaryň arasyna aýlanyp görse, ýollaşlarynyň hemmesi edil ölü ýaly ýatyrlar diýär. Talaban aralaryna gezip ýörse-de, biram oýanmandan soň kergençilere bir dowal ýetendigini duýýar. Soňra helki derwededen girip, harabaçylygyň içine aýlanyp başlaýar. Şo barmana bir jaýda saçyny arap oturan çaksyz owadan ýaraşykly gyzyň üstünden marýada.
Basymjak bolla huşy huşuna getirýän derman tapyp ber. İşim gaty gysagly. Men geçip barýan ýolagçy diýip onu hoglukdurýar. Onno gyz galmagal etmäge gerek. Ýuwaşça gepläge gerek. Janyňa haýpym gelýär. Bu harabaçylyk 40 sany döwüňmi esgendir. Bu ýere guş gelse ganatdan, gulan gelse toýnakdan galýandyr. Seňem öz janyňa haýpyň gelsin. Duýma kalar ýuwaşlyk bilen çykyp gaçaber diýip jogap berýär. Onno talaban. Bu ýerde ýaşaýan döwleň sany näçe we olaň başdanlary haýsy diýip gyzdan soraýar. Gyz, olar 40 sany. 40sam dogan. Iňullaryna bolsa salar diýýärler. Menem şu ýere getiren şo diýýär. Talaban öllürlen döwleri gözüne görkezýänçä gyz olaň öllürlenine inanmaýar. Gyz kellesi ýatan döwleri görüp aşa begenip wagşulary öllüren elleňe güller bitsin. Gum diýip garwanyň gyzyl altyn bolsun. Hernämen biçäränem özüň bile alyp gidewer diýär. Soň gyz döwleriň gymmat baha daşlarynyň, janly jansyz mallarynyň ören kenligini talabana gurrun berip başlaýar welin. Talaban. Sabr et. Hemmesine wagty gelende eýe bolarys. Häzir bolsa men diýen dermanymy tapyp ber diýýärde gyzy hoglukdurýar. Gyz dermany tapyp berenden soň oňa "Sen entek bu ýerde gal. Biz sanlyja günden gaýdyp gelers we seni hem ähli bagalyklan bilen alyp giders" diýip ýatan ýoldaşlaryna tarap ylgaýar. Dermany olara ýytgadyp çykýar-da ýene diýeleriň arasyna baryp oturýar hälki talaban. Aradan az wagt geçenden soň ýoldaşlarynyň hemmesi asgyrşyp bihuşlukdan açylýarlar. Onyan çada daň atýar. Daş töwerek ýatylyp başlaýar. Talaban bolsa hiç zat bolmadyk ýaly mallaryny duşaşdyryp goýberýär. Hemişekler ýaly çaý çörek taýýarlamagy girişýär. Şunluk bilen ýolagçylar çaý nahar edinşip, goşlaryny, düýelerini ýükläp, ýene ýola rowana bolýarlar. Hiç ýerde düşlemän düýelerini aýyg allygyna diýen ýaly haýdadyp, akşam garanky düşüberenne barjak ýurtlarynyň bir ýan çetinden ýerip başlaýarlar. Bugün kiçirek bir galanyň golaýjygyna bir otlyk ýerde düşüp akşam şamyny edinýärler. Ertirden soň galanyň adamlary bilen salamlaşyp, hal ýagdaý soraşyp, bu ýurdun ýagdaýyny bilýärler. Galla bolçylygy argyşçylary begendirýär. Olar ertesi gün örtan şähere girip, bir beletden salgytyn alyp, örenully kan, tämiz bir saraýa baryp düşleýärler. Şol gün şähere çykyp, galla satylýan bazarlara aýlanýarlar. Harytlaryň nyrkyny soraşyp bilýärler. Olar saraýlaryna gaýdyp gelýärkäler ýolly, kim paşaň ýygynyň ýaşaýan jaýyna bir gije bolup ertesi ölmän çyksa, padşah ýygyny şoňa berjekdirle ho diýip gyýryp ýören jarça gabat gelýärler. Bular geňirgenşip, bu gyýryp ýören adam diýelimi ýa hakykatdan şeýle bir zat barmy diýip şäheriň adamlaryna soraýarlar. Soran adamlarynyň hemmesi de bu söz çyn, ýöne şu çaka çenne paşaň ýygynyň jaýyna bolup ertire diri çykýan adam ýok. Näme belatynyň bardygyny bilýän ýok diýip jogap berýärler. Gün ýaşýar, garanky düşýär. Kerem hem talaban bilen kireýne tutan jaýlaryna barýarlar. Kerem talabany: "Bagda töwekkellik edeli. Soňuny görüp gelen ýok. Gel paşaň ýygynyň jaýyna bileje baryp görelli." Onna talaban: "Men razy. Ýöne şeýle şert bilen. Sen gyzyň jaýyna girdi, oň ýanyna bar. Men bolsa gapyda gyza görünmän perde bukulyp durýyn. Ýöne gylyjy maňa ber. Men töwereňde garawulçylyk edeýin. Göze görünüp gelen bela bolsa, öňünde ölýänçäm durýyn niýe?" Onna Kerem: "Muny saňa men niýjek bolup ýüregime döwpdim. Ikimizem bileje gideli. Gylyjy maňa berde özüň gyzyň ýanyna bar. Özüň bolsa tüýs diýen wagtyň paşaň ýygyna munasyp syratyň amma. Bu zatlaryň hemmesi bagty synamakdyr" diýär.
Şo günüň ertesi Kerem Şahyzynyň jaýyna bir gije bolmokçydygyny paşa eşitdirýär. Paşa hem kabul edýärdi. Ertir ölü çykaýsaň, soragyň geçjek bolmaly däldir diýip Kereme şertini pukda düşünürýär. Kerem talaban bilen maslahatlaşyp, bu pikirini Kergen maşa da duýdurýar. Akşam gyljyny ýollaşyna berýär-de, özü gyzyň jaýyna girýär. Talabanam gyzyň ýaşaýan jaýyna duýdurman girip, gapysynyň iç agdyny perde ukulyp hüşgärlik bilen seredip durýar. Kerem gyz bilen bir enteklap gürleşýär, bälçireşýär, söhbet edýärler. Şunluk bile giýjän köpesi geçýär. Şo halatda Keremiň ukusy tutýar. Gyz diýdini ýastap, Keremiň kellesini diýdiniň üstüne goýup ýatyrýar. İkisem bada uka gidýärler. Edil şo pursat helki gyzyň agdyndan bir ýylan kellesini çykaryp, dilini ýalmandyryp, Keremi çakmaga hyýallanýar. Bu zatlaryň hemmesini görüp duran talaban, diýseň çalasynlyk, hüşgärlik bilen gylyjyň ýitije uju bilen ýylanyň kellesini kakyp goýberýär. Ýylanyň göwresi ýene gyzyň içine girýär. Talaban ýylanyň kesilen kellesini gylyjyň uju bilen alýar we gizleýär. Daň atýar, gün nogýar. Geçen gece paşanyň gyzynyň jaýyna bolan ýigit ölmän çykypdyr, bagty gelipdir diýen gürrüň ýer bilen bütün şähere ýaýraýar. Hoş habary eşden adamlaryň hemmesi paşanyň gyzynyň bagty açylypdyr. Ne gödel ýigit bilen ölümine sebäp bolmakdan diýinipdir diýişip çaksyz begenýärler. Şonluk bilen paşa Kerem bilen gürleşip, oň nireden, näme maksat bilen gelendigini anyklap, az wagtyň içinde galla we gaýry gerek zatlarynyň argyçylyň ýüküni ýetirýär. Gyzynam bir giden baýlyk, özüne degişli hemme gymmat baha zatlar bilen Kereme başlaýar. Uludan toý tutýar. Soň gyz üçin aýratyn oňat ak maýany bedäp berýär-de, argyçylary, öz nökörleri, sadanlary bilen öňlerine düşüp, ýol boýy saat söhbet edip günüň köpü geçýänçe ugradýar. Soň sagwallaşyp, saglykda görüşmek dilek edip, ýyllaryna öz şäherlerine gaýdýarlar. Argyçylar ham az ýörep, köp ýörep, ýolda plança gün ýatyp turup, ahyrda köne harabaçylyga ýetýärler. Şu ýerde akşam şamyny edinmekçi bolup düşleýärler. Talaban ýükleri ýerbe-ýer edip, düýeleri duşaşdyryp, göýberenden soň çaýnakar taýýarlaşdyryp, iýip içip harabaçylyga tarap gidýärdi. Helki gaýdyşyn alyp gider diýen gyzyny Keremiň ýanyna özü bilen alyp gelýär. Gyzyň gözelligine ank bolan, onuň nireden peýda bolanyny düşünmän Kerem hiç kime duýdurmanjyk ýollaşyny, gözüň aýdyň iki gözüň dört bolupdyr senden tamam şeýledi diýär. Onda talaban, ýok beýle däl, bolubam bilmez. Bulaň ikisem döwlet bilesenki. Entek bu gyzyň tükenüksiz janly jansyz gymmat baha döwletemma. Olaram häzir bir ýere jemläp özümiz bilen alyp gidersiýär. Kerem talabanyň bu gyzy nirden we näçe ýüzlük getirendigini, janly jansyz döwletiniň bolşyna düşünmeýärdi, oňa ýüzlenip, şu çaka çenle sen diýeniňe edeniňe dälimedim. Indi sen emmeň diýenimi etmeli bolarsyň. Atyňy ýek keçapmak, gowulmaz. Maňa birti bes, muny özüň al. Bolmasa menem hiç gaýsyn aljak däl. Ondan soň gyzlaryň ikisinem ýerli ýerine iltäýmeli bolýar diýenne talaban. Sene juda dik düşde keniň. Eger sözümi ýyksaň, onda men bu gyzy öýlenmän, şah gyzyny öýlenjek diýär. Onda Kerem, öýlen. İkisini alsaňam sen diýeniň däl diýjek gumanym bolmaz diýip jogap berýär. Onda talaban, paşaň gyzyny öýlenmegime razy bolýarmy? Eger razy bolsaň, onda men onu öldürjek, gylyjyňy ber diýär-de, sen men ýok. Kerem oýlanyp ýetişmänkä, oň elinden gylyjyny alyp, gynyndan çykarýar-da gyzyň üstüne topulýar. Gyz gylyş depesinden inerli bolanyny sanrap gorkusyna, zähresi ýarlan ýaly aýlganç gygyrýar. Şu halatda gyzyň agdyndan başy kesilen ajdarhanyň läşi zyňlyp ýere gaçýar. Gyz bihuş bolup ýykylýar. O bir näçe wagt ýatyp, ýene huşuna gelýär. Bu waka olaryň töweregindäki adamlaryň hemmesini haýran galdyrýar.
Şu pursat talaban Keremi ýoldaşlaryndan gyra çekip öňe beýlekler eşitmedi ýaly ýuwaşça şeýle diýe. Dostum, Kerem, men ýurt görmek üçin saňa ýoldaş bolmadym. Men sen ýedi tylla berip näketlerden halat eden jesedingdirin. Sen oleden ýagşylygyňy entek gaýtaryp bilmedim. Elbetde kysmatdyr, nesip çekse ýene gawat gelşer. Oleden ýagşylygyňy haklaşmagy sen anşaryn. Ölen adam baýlygy gyýdy nämesin diýe. Ýigide suwly ýabyň gözerini iki bölüp taşlan ajdarhasy bilen bolan wakanyny, döwleri gyryp Keremiň özüni we ýoldaşlaryny bihuşlukdan açyşyny, gyýdy nädip alyp gaýdandygyny jikmejik gurrunmerýär. Soňra bolsa şahydynyň agdyndan çykan ýylanyň kellesini kesendigini aýdyp oň dilini Kereme görkezýär. Inäwin soň ýylanyň şahydynyň içinde galan läşini sirma gylyç bilen gorkuzyp daşyna çykardym diýip bolan wakalaryň baryny Kereme düşündirýär. Kerem bir agdam geplemän ýoldaşynyň ýüzüne seredip haýran galyp durýar. Ol, bu zatlar şu şakka çenli size gümrütük bolanam bolsa, inni hemmäňize äşgär boldy. Döwleriň läşinem aýlanyp görüp, olaň döwletini ýygnaň, hemmäňize de ýeter, taşlap gitmäň. Öz gazanjyňyzdyr, hökman alyp gidiň. Gyýdyň özüne degişli zady özüne berip, galannam deň paýlaşsaňyzam alyp gidip bilseňiz az däldir. Galan işleriňe hem kömekleşerdim welin, maňa da belli möhlet berildi. Wagtyna barıp ýetişmesem bolmaz. Ýöne menden agrap ynjan bolsaň günämizi geçe berdi ýa-da hoşlaşan wagtyna sakalyndan bir entek gyl ýolup Kereme berýär. Bardy geldi. Bir kynçylyga duçar bolsaň, şulan birini tütesseň şo sagat ýanyňda tapylar diýip ýigidiň gözünden gaýyp bolýar. Yürekde ýoldaşynyň birden özüni terk edip gitmegi Keremi tukatlandyrýar. Ýukagralan ýaly bolýar. Şu halat ýanyna gyýdylan ikisi iki ýerden Kereme ýüzlenip, bu ymgyr çölüň içinde tukatlanyp ýüzüňe asyp oturmak ýaşy däl. Malaryňyzyň ýanyna adam goýuň. Galanlaryňyz harabaçylyga baryp, döwleriň janly jansyz hemme gymmat baha döwletini alyň-da, soň öz araňyzda maslahatlaşyp paýlaşyň diýýärler. Kerem hem bulan sözüni makul bilip, şeýle artykmaç kän döwleti alyp gitmäge biziň hiç birimizde artykmaç ulug ýok diýär. Onda döwlerden alynan peri. Ulug işi aňsat. Döwleriň tewlehanasy bardyr. O ýerde ullukan asylga jaňmadyr. Şo jaňy 3 gaýta batly kaksaňyz 45 tany eýerli uýanly jylawlaryny çeýneşip duran atlar we 45 tany hemme zady üpçün palanly gulan hasanaklaşyp geler. Hemmesiniň öňünde has güýçli we nazarkerde bir gulan bardyr. Ol şol 40 dogan döwleriň iň ulusynyň münýän gulandyr. Ony eýesi ýa-da men bolaýmasam başga hiç kim tutup bilýän näller. Ol tutulandan soň beýleklerini tutmak aňsatdyr. Eger döwleriň janly mallary zerur bolsa, ondan azarkerde gulany harabaçylygyň günmatar çetinläki depä çykarsaňyz, ol iki gaýta kişiňär weli meýdannaky öz peý wagtyny gezip ýören çopansyz goýundur geçileriň, düýedir sygyrlaryň hemmesi höküdükleşip gelerler. Düýeleriň içinde howutly, halykly, ýük taşalýany örän kendir. Howlukmasaňyz, olaram toplap alyp gitseňiz köplük etmez diýär. Kerem bu sözlerin hemmesini diňläp, inniki etmeli işlerini oýlanyp, baryp kergen maşa şol baýlyklar hakynda görünmerýär. Döwleriň gaznasyny, mallaryny toplamagyň, paýlaşmagyň zerurdygyny aýdyp sala salýar. Olary kömege çagyrýar. Ol baýlyklary öz aralaryna paýlaşmalyklaryny aýdýar. Bu sözleri eşitip duran argyçylaryň käbirleri öz aralaryna Keremiň şu diýen zatlar çynmyka? Paşaň gyýdynyň jaýyna bolup ölmän çykan ýejet aklyna diýen ýeten bolaýmasyn. Ýa şahyrynyň ýelginde kelle ýeňillik edip agdyna geleni ýaňrap duran bolaýmasyn. 40 tany döw bir adamyň öldürüp biljegi hey akla sygyjak zatmy? Şeýle zady öň eşitip Şeýle zady öň eşitdeniňiz barmy? Muň diýen zatlary şu harabaçylykda bolsa onda daş däl. Barlaýmak boljak welin beýle tükeniksiz döwlete eýe bolmak kelle sygmajak zat. Ýöne bu bir salygyma çapmak bolaýmasa diýişýärler.
Bulan gürrüňlerini dymyp diňläp oturan garry kerwen maşy. Dünýede her hili zadyňam bolmagy mümkin. Inanmazçylyk etmäň. Bu zatlaryň hemmesi bagt işidir. Her niçikde bolsa, öňürti döwlerden galan gyzyň göwnüne ýetip, galanyny öz araňyzda deňçe paýlaşmaňyz gerek. Az kim inanmazlyk edýäniňiz derwezäniň agdyna baryp görüň, o ýerde döwleň maslygy barmy? Eger bar bolsa, agdyňyza gelen rysky siz süýünsiz gaýrat edip ýygnaň we alyp gidiň diýe. Garry kerwen maşynyň sözüniň gutararyna mähetdil, argyşçylardan 3-4 sansy gidip derwezäniň golaýyna barýarlar. Porsan maslagyň ýygy burunlaryndan beýinlerine çenli ornap, ýerlerine gaýdyp gelýärler. Serrelşip ýatan kellesiz döwleri görendiklerini aýdýarlar. Kerwen maşyň maslahaty bilen argyşçylar mallar ürkmez ýaly döwleriň maslaklaryny şol ýerdäki ullukan çukura gapgaryp üstüne gömýärler. Çöp baryny ýygyp üstüne üýşürýärler de otlaýarlar. Soňra bolsa Keremdir gözel peri bilen gidip döwleriň gaznaly jaýlaryny barlaýarlar. Baýlyklaryny ýygnap, ulaga ýüklemeli edip goýýarlar. Onuň mallaryň ugruna çykýarlar. Peri gulanlaryň alaýtada döwleriň hut özleriniň münüp öz terbiýelerini öwrenişdiren gulanlarynyň adam zatdan ürkjekdigini bilýänligi üçin argyşçylaryň hemmesini bir buky ýerde gidilip, özü 3 haýta jan kakýar. Gulanlar derrew ýüzüň salyp tozan turşup gelýärler. Hemmesinden uly döwüň münýän gulany gelip gyzyň alkymyna durýar. Gyzy bolsa gulany ýör ýüte ýasalan agzdyrygy bilen agzdyryklaýar. Ýatagyna mäkäm daňyp goýýar. Beýleki münülýän we ýüklenýän gulanlarym şoň ýaly edişdirýär. Soňra ilki gelen gulany münüp harabaçylygyň gün matar çetinäki depäniň üstüne çykýar-da, gulanyň iki gulagynyň arasyny we ýeňsesini sypaşdyrýar. Gulan bar güýji bilen 3 haýta kişiňeýär. Onuň sesini eşiten matlaryna döwlere degişli mallaryň hemmesi hasanaklaşyp harabaçylyga gelýärler. Gyzyň ýol başçylygyna düýeleň arasyndaky howutly, halykly, owsarly erkekleri, ýük ýüklenýän gulanlary, taýýarlanyp goýulan gymmatbaha baýlyklaryň ýanyna eltip hemmesini ykjam ýükleýärler. Gyzyň maslahaty bilen uly döwüň münýän gulanyna kerwen maşy galanlaryna beýleki argyşçylar münmeli bolýarlar. Şeýle ýük bilen argyşçylar az ýörep, köp ýörep, argyşa barýakalar bir gece ýatyp geçen güzerleriniň ýanyna barýarlar. O ýerde ýük ýadyryp biraz diňjalýarlar. Şo halatda Kerem usulluk bilen o çöpleň arasyny barlap, iki ýarlyp taşlanan uly ajdarhanyň maslygyny görýärdi. Talawan töweregine gidip ýören ýaly onu küýsäp garanjaklaýar. Soňra Kerem bu wakanyň kerwen maşa gürrüňmerýär. Kerwen maşy başlary ketilip ýatan döwlerim ýatlap, "Teň talawanyň biziň salamat galmagymyza, munça baýlyga eýe bolmagymyza sebäp bolupdyr. Eger o bolmadyk bolsa, döwleri ýetirmän, diňe şuň özüm biziň hemmämizi ýuwdardy" diýär. Bir näçe mendil ýol ýörenlerinden soň günüň agramly bölegi geçip gün giýjip başlaýar. Olar oňat otluk suwluk ýere ýetýärler-de şo ýerde agşamlamakçy bolýarlar. Ýükleri düşürýärler, ýük ýüklenýän mallary duşap goýberýärler. Kerem ýollaşynyň özlerine birgen ýerinden çen tutup, onuň ýatan gonamçylygynyň daşda dälligini bilip, hiç kime hiç zat diýmän, adamlardan saýlanyp ögülýär girip, ýollaşynyň mazaryna baryp aýa dokoýar. Gaýdanna welin o mazaryň içinden çykyp, özü bilen ýene bir gezek hoşlaşaýjak ýaly yzyna garanjaklaýar. Soň bolsa, iň ýakyn ýürek döş dostuny ögülýärde goýup gaýdan ýaly gynanyp gaýtýar. Kerwen maşy ýola düşen matlaryna sag salamat gelýänliklerini buşlamak üçin öňü bilen Amanylla baýy bir daýaw atlyny buşluk çygarýar. Buşlukçy gapyda ardynjyraýar. Amanylla baýy içerden "Kimem bolsaň geliber, gapy açykdyr" diýip gyýgyrýar. Buşlukçy jaýa girýärdi, salam berip baýy bilen görüşýär. Amanylla baýy amanlyk saglyk soraşyp mihmanyny düşük üstüne öz ýanyna geçirip oturdýar. Soň aýalyna çaý buýurup öz ýanyndan
Owa oglanam bolsa elbetde bir işaga da bardyr. Ýogsa hem beýle gijigip gelmezdi. Innem utanyp aýdyp bilmän oturan bolaýmasyn diýip pikir edýär. Ýere hanym sagaman edip ýörenmesiňiz. Bize gelen özüni agasynyň inisiniň öýüne gelen ýaly duýandyr. Çekinjiräp oturma diýip oňa söz açmaga ýol açýar. Onna buşluğa gelen adam: "Mene Kerem dagy bilen argyşa gidipdim. Şähere bir mendil galyna düşledik. Kergen maşynyz bilen Kerem ikisi maslahatlaşyp meni size buşluk çedip berdiler. Keremjan özü bilen iki tany perine alyp gelýär" diýe. Şeýle hoş habar eşden Amanulla baý öz üçin giymäge niýetläp ýöri tetikdiren ýüpek donyny buşlukça berýär. Soňra Amanulla baý aýaly bilen maslahatlaşyp iki uly ogluny ýollap, howsarlaryny, gögünleýän adamlaryny çagyryp, olar bilen daň atanmadyna argyşçylary garşylamaga ugraýarlar. Aýalyna bolsa, "Senem gelinleriň, goňşularyň bilen toý serenjamyny tutuber" diýip tapşyrýar. Şonluk bilen Amanulla baý atlylara baş bolup şäherden çykyp ugraýar. Gün örtü boluberenne haýdaşyp gelýän argyşçylaryň öňünden çykýarlar. Argyşçylar bärden baranlar, atdan düşüp görüşýärler. Saglyk, amanlyk soraşyp, ýene atlanyp şähere ugraýarlar. Argyşçylar ýolda bolan wakalary birin-birinden öňürti Amanulla baýa gürrüň berişip, şähere nädip ýetenlerini duýman galýarlar. Şähere gelenlerinden soň kergen maşy döwlerden alynan gymmat baha zatlary Amanulla baýyň howlusyna eltdirip, mallar paýlaşylýança ýaş oglanlary garawul goýýar. Garawullar garawulçylygyny edýärler, beýlekler öz ýükleri bilen hersi öýüne dargaýar. Amanulla baý bolsa, täzeden atýança meýlis edýär. Ertesi ýene 7 günden soň 3 gije günnüzläp, toý tutjakdygyny mälim edip, 3 tany jarçyny goňşy şäherlerdäki we owalardaky adamlara tarap ugradýar. Kergen maşy ertir ir bilen Keremiň we onuň kakatynyň ýanyna gelip, "Hany o mallar we zatlar näder diýenne?" Amanulla baý: "O baýlyklar bilen meň işim ýok. Ekkenne ýok, dikkenne ýok, harmanna häzir hoja bolup bilmen. Maňa azar bermäňde näme etseňiz özüňiz ediberiň" diýe. O zatlara düýbünden üns bermeýär. Keremem: "Men bir ýaş oglan, plan diýille deliň" diýip maslahat berip biljek däl. Hemmesine ýol başylyk edip, ýygnadanam, getirdenem özüňiz. Oň üçinem o zatlaň we mallaň hemmesini özüňiz ýol başylyk edip, hiç kimiň göwnü galmaz ýaly edip paýlasaňyz men razy. Mene öz tarapymdan sizi wekil edýän. Oň üçin menden ören arkaýyn bolanda näme etseňiz şonu ediberiň. Dogrymy aýtsam şol belalardan sag salamat galyp, sagaman gaýdyp gelmegim men üçin tükönüksiz döwlet diýip, ol işe özüniň gatışmajagyny puta inandyrýar. Kergen maşy: "Kerem oňatça bol. Özüň oglanlyga salan bolup, işiň iň jogapkärli ýerini meň üstüme ýüklejek bolma. Bu zatlary paýlamagy, adamlaryň hemmesini razy etmegi, men arkam bilen daş çekenden agyr görýän. Onsoňam baýlyklaryň ele düşmeginiň sebäpkäri özüň. O zatlardan beýleki adamlaryň dahaly ýok. Diňe getirişdiler. Gazan möň höttesinden gelşiň ýaly olara eýe bol. Öňde de uly toýlanma. Sen edeniňe mene hasap däl, beýleklerem razy bolarlar. Bu zatlaryň hemmesiniň nähillik bilen gazanylşyna, oglanlaryň özleriniň aman galyşyna hemmesi oňat düşünýärler." Onna Kerem: "Maňa uly mallaryň birem gerekkä. Paýlaşyňda oturuň" diýýärdi gidiberýär. Kergen maşy haýal etmän ýoldaşlarynyň hemmesini mallaryň ýanyna çagyrýar. Mallaryň hemmesini derrew hasap alýar-da ýoldaşlaryny: "Ýer oglanlar, indi näme bejip dursuňyz? Mallardan haýsyňyza näçe gerek bolsa alyň da gidiberiň" diýär. Emma ýoldaşlary Keremiň özüniň gelmegini talap edýärler. Kergen maşy: "Kerem ýaly ýaş oglana azar bermäň. Onuň ondan paýlamaly zady az bolmaz ýöne özüňiz gaýrat ediň-de basymjak paýlaşyň mallary aş saklamaň" diýär. Kergençiler ýene Keremiň gelmegine garaşýarlar. Soňra onu gidip alyp gelýärler. Emma Kereme gulak asman, iki gyýdan paýa şäherge gitmekçi bolýarlar. Kerem düýbünden alalaşmaýar. Onna kergençileň biri: "Ho millet! Aslynda seretseň bu mallaň hakka ýetip pergiz bolmaly. Bular döwlerden oňa galan miras ahyryn. Gelin hemmesini eltip Amanulla baýyň howlusyna gap garalyň.
Toýlaryna goşant bolar. Mallarda biziň dahylymyz ýok. Biz ony diňe getirişdik diýýärler. Bulaň aýdanlaryny kergenmaşy bada makullaýar. Asyl men kelläme gelmesenäme, baýlyklaň ýeti bar ekene. Asyl biz bulary paýlaşmakçy bolýar. Şinnem bolsa aýny wagtynda duýupdyr. Onda Kerem, o gyzyň miras ýeti bolmagy dawasy ýok. Bu diýýän zatlaňyz onuň düýbünden ýadyna düşmeýär. Nirde bir ýady düşmeýän zatlary tapýaňyz. Şo perini men razy etjek bolsaňyz oňa razylaşyp öz araňyzda paýlaň da gutaryň ony. Etmeseňiz onda eger razy bolsaňyz men olaň hemmesini şäherden çykaryp tokoýa gowaryn diýär. Onda märekeden biri ähli welaweterlerden sypyp gelip çagajyklamyda ýüzümüz düşdi. Oňa argyşlap geldik. Bize mundan uly näme hili sylag bolsun. Şo sylagyň aşagyndan çykyp bilsek, biz razy diýär. Kerem, men sözümi kabul etmeýän bolsaňyz, onda men kakamy we olgyzy getireýin diýip öýlerine ylgap gidýär. Kergenmaşy, munyň çyny, kakasam olgydam muň sözünden çykmaz. Ilalaşaýmasak malar şäherden çykaryp gowmagy hem ýaltanmaz diýär. A salymdan soň Amanullah baý ýany bilen Keremi we gyzy hem alyp gelýärler. Ýeri howa adamlar, Keremi näme öýkeledipsiňiz? Oň göwnüni ýykmaň da. Diýen nediň? Menem on ha, gelinimizem şoňa razy. Basmyrak paýlaşyp gutoryň da toýa kömege baryň diýip çürt kesik jogap berýär da gyssanmaç ýygyny öwürlýär. Ahyrda mallar agdybirlik bile paýlaşylýar. Gulak assa asmasa Keremiň persine de bir ülüş berýärler. Seslerini ünlerini çykarman olary Amanullah baýyň howlusyna goý berýärler. Amanullah baý başyny ýaýkap olaň ýygynyň teredik galýar. Amanullah baýyň toýuny uly il bolup sowýarlar. Baý toýda döwlerden galan altyn gümüşlen hemmesini ilata paýlaýar. Toýdan soň Kerem bütün şäheri ýygnap talabany ulu Hudaý ýoly berýär. Ýygynyňam argyşa gidenler bilen birleşip talabanyň üstüne gümmez galdyrýar.